Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 3-nji ýyly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň web saytynda iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki görkezjäge görä Berdimuhammedowyň Tehran saparynyň fonunda Eýran türkmenleri özlerini arka çykylmaýanlygyny aýdýar diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Balkan sewtinde bolan yer titremesi barada habarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Garlaçky ärenneçiler pes hasylly buğday meýdanlaryna orok mövsümine girişýär. Çağalar günni belleýän Türkmenistanyny çağalyk döwri 6-7 ýaşda tamamlanýar. Türkmen hünärmenleri Hazar deňiziniň suwunyň çekilmegini alada bildirýärler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyny gowy çeken daýhanlar bir tarapdan sewitde barhakan ýakazyn tanadýan suw meselesiniň döredýän kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolsa, ikinji tarapdan ekinleri çekirtge belasyndan goramagyň aladasyny etmeli bolýarlar. Sewitiň beýleki ýurtlarynyň medeniýetini bu meseleler barada ýylata zerur bolan maglumatlar belli bir derejede berilýär. Emma Türkmen hökümeti döwlet eýçiligindäki medeniýet bu ýagdaýlar barada näme üçindir açyk maglumat bermekden saklanýar we gazanylan üstünlükler barada aýdylýan zatlary tekrarlamagy dowam etdirýär. Çekirtge belasyna karşı alınıp barlayan görüş baradaky gurruna geçmezden öň ýurtdaky suw kynçylyklarynyň gowaçalary ýyda getmekde döredýän meseleleri barada soňky gelip gowşan maglumatlary kärdeşim Merdan Sarifdan dinläliň. Ýurdun Gündöwür welaýatyndaky habarçymyz Amy derýanyň suwunyň geçen ýyllaryň şu döwri bilen deňesdirilende tas 3 hisse kemelendigini aýtdy. Yerli owogyjylyk hünärmenleri bu ýagdaýlara gysgaly çäre görülmese, onda hususan da paxta hasylynyň pis boljakdygyny duýdurýarlar. Çärje we trawynyň ýasy depe, gusçular ýaly daýhan birleşikleriniň paxta meýdanlarynda häzir çelni üstü suwlary asla tutulmady. Yerli kärendeçiler bu ýagdaýlary Amy derýadan gözge salyp, etrawyň çägini çelni udap gaýdan 4 suw akabasynda suwun kadyly çykmazlygy bilen düşündirýärler. Bu suw akabalary Amy derýanyň Lewat welaýatynyň Üçbaş owasyndan geçen bölüginden gözge salýar we merkezi Türkmenabad şäheriniň üstü bilen çärje we tarawyna tarabakýar. Ozalky ýyllar Tomuz pasy döwri Lewapda Amy derýanyň suwunyň derejesi tas 2 hisse artýardy. Emma häzir ol dowamly peselýär. Munyň üstesine de umumy gurokçulugyň arasyna ýygylyň hem az düşmegi netijesinde ekin meýdanlarynyň topraklary gerekli ızgary saklap bilmän adataksynyň has köp suw talap edýär. Netijede akabalardaky suw ekin meýdanlaryna çykyp bilmeýär. Amy derýada suw az bolan soň kanallar suw bilen doldurulmaýar. Diýip yerli hünärmenleriň biri 2-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ol ýeti suw ýetmezçiligine gysgaly çäre görülmese, onda bu ýagdaýlaryň suw ýygnamagy planlaşdyrylýan paxta we buğday hasyllaryna juda yaramaz täsir ýetirjekdigini duýdurdy. Suýul Türkmenistan boýunça 690 000 hektar meýdanda ýetişdirilen buğdaýdan 1.400 000 tonna hasyl almak gözüňde tutulýar. Gowaça ekisi hem 580 000 hektar meýdanda geçirilip, ondan 1.250 000 tonna çiğ mal ýygnap almak meýilleşdirilýär. Akabalaryň boýuna suw nasoslarynyň oturdulmagy suw ýetmezçiligine mümkin çözgüt bolup bilerdi. Emma bu häzirki güne çenli amal edilmeýär. Daýhanlaryň ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi baradaky şikaýatlary ýyllar boýy duşduny geçirilýär. Diýip Lewaply hünärmen habarçymyza aýtdy. Döwlet daýhanlaryň suw, dökün, tohum we tehnika üçinçilik meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar özleriniň kärinde ýerlerinden bellenilen möçberde hasyl almagy we alan hasylyny hökümetiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärendeçiler özleriniň tehnika, suw, tohum we dökün üçinçilikleriniň yaramazdygyny, munyň köplenç hasylyň pis bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Lewap welaýatynyň häkimliklerinden sewitdäki suw ýetmezçiligi we bu ýagdaýlaryň gyzgylygyna alınıp barylýan owogyjylyk işlerini ýetirýän oňoýsuz täsirleri barada kommentariýa alyp bolmady.
Türkmenistanyň hökümeti ýurtda suw serişdelerine tygsitli ulanmak we suw çeşmelerinden rejeli peýdalanmak babatda möhüm işleriň ýerine ýetirilýändigini aýdýar. BMG-niň azyk we owu hojallyk boýunça edarasy 2021-nji ýylda çap eden hasabynda Türkmenistanyň suw resurslaryna agram düşýändigini duýdurupdy. Döwlet medeniýetyne görä Türkmenistanyň suw serişdeleriniň 95%-ni Amy derýanyň suwy üpçün edýär. Derýanyň takminan 1000 kilometre barabar bölegi Türkmenistanyň çäginden geçýär. Bu ağırlykda Talavan ýol başçylygyndaky Owgan hökümeti 2020-nji ýylyň martynda Amy derýanyň akabysynyň ugrunda Ägirt Uly Koştepe kanalynyň gurulşyna girişdi. Hünärmenler bu kanalyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ilkinji nowbatda Türkmenistanyň we Özbekistanyň suw üçinçiligine hop saljakdygyny duýdurýarlar. Hepdäniň jeminniň ýartyny. Gep başynda hem belleşimi ýaly Türkmen medeniýeti ýurdun ekin meýdanlaryna awanan çekirtki howpy, ziýanly emirjileriň ekinlere ýetirip biljek ziýany, öňkü ýyllaryň tejribeleri barada ilata ýeterlik maglumat bermeýär we adatlyk bu urdaky boşluklary mümkin bolýança doldurmak synançygyny dowam etdirýär. Söz nowbatyny kärdeşim gödele berýär. Owu hojalygy üçin diýanly çekirtkeler şuňlar Balkan vilayetinde ýaýrady ýerli häkimetler mör-möjeklere garşy göreşmek üçin himiki serişdeleri ýerüsti avtologlardan hemde uçarlar bilen howadan pürkärler. Balkan vilayetiniň birnäçe etrafynda ýaýran köp sanly çekirtke ekinlere ziýan ýetirdi. Bereket we Mahtumguly etraflarynda baglary şeýle hem buğday we paxta ekinleri weýran boldy. Tebitde owu hyzmat we Türkmen himiýa owu hojalygynyň edaralary himiki serişdeleri ulanyp mör-möjeklere garşy giňişleýän göreş çäreleri başlady. Himiki serişdeler howadan uçarlar we ýerde traktorlar bilen tepilýär, emma bu işlere gatnaşan işärler alınıp barlayan çäreleriň mör-möjekleri ziýansızlandyrmak üçin ýeterlik däldigini aýdýarlar. Adynyň agdalmazlygyny sorap anonim urlaşan ýerli agronom adatlyga şeýle gurrun berdi. Teknika we himik serişdeler ýetmezçilik edýär. Gysga wagtyň içinde uzak ağırlygy söküp geçmäge ukyply ziýany mör-möjekler eýýäm ipesli ekinleri ýok etdi. Daýhanlar köp ziýan çekýärler. Diýip owu hojalygy boýunça bilermen aýtdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä ýurdun gün ortasyndan Eýran tarapyndan gelen çekirtkelerin köpüsi geçen anyny güni peýda bolupdyr. Mör-möjekler ýerli daýhan birleşikleriniň ekinlerini iýip ýok edýär. Tebitiň ýol başçylary diýanly mör-möjekleriň çozmagy we owu hojalygyna ýetirilen ziýanyň muktary barada resmi düşündürüş bermediler. Anonim gürlen ýerli bilermenler bolsa ýeten ziýana baha berip ekinleriň 4-den 1 böleginiň ýok edilendigini aýtdylar. Birnäçe ýyl Türkmenistan we Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary soňky 20 ýyl döwründe çekirtkelerin iň güýçli epidemiýasy bilen ýüz-ýüz bolupdy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň şonda habar bermegine görä 2020-nji ýylyň maý aýynda Diňe Liwap vilayatynyň Kerke etrawynda çekirtkeler 35 000 hektardan gowrak meýdanda ekilen buğdaýy, tüwini we beýleki ekinleri iýip daýalapdy. Ondan bir ýyl öň çekirtkeler Aşgabatda hem çozupdy. Habarçylar 2019-njy ýylyň maý aýynda paýtagtda mör-möjekleriň şol sandy çekirtkeleriň hem kebelekleriň anamal köplügi barada habar beripdi. Bilermenler tutuş Merkezi Aziýa üçin mahsus bolan şol hadisanyň aşy güýçli ýagyş sebäpli çygyrylygyň ýokarlanmagy bilen ýüze çykandygyny aýdypdy. Mör-möjekleriň köpelmegi üçin amatly howa şertleri ýokary çygyrylyk çekirtkeleriň ýaýramagyna sebäp bolýar. Çekirtkelerin ummasyz muktary Türkmenistanyň, Özbekistanyň, Gazakstanyň we Täjikistanyň çäklerine ýaýrady. Çekirtkeler ýol ugrundaky ösümlikleri ýyp ekinleri ýok edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owu hojalygy edarasy çekirtkeleri ösümlikleriň ähli görnüşleri bilen iýmitlenip bilýän iň doýmaz mör-möjekleriň biri diýip häsiýetlendirýär. Şeýle hem bu maglumata görä bary ýogy 1,4 kilometr meýdanda bir gije gündizde 40 million töweregi çekirtke ýerleşip bilýär we olar 35 000 adamyň iýip bilýän iýmitini iýmäge ukyply. Çekirtke günde 150 kilometr çenli uzaklyga uçup bilýär we ömrüniň dowamında köpelmek üçin amatly şertleri gözläp 2000 kilometr çenli arany geçip bilýän mör-möjekdir. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminniň ýartyny. Türkmenistanyň daýhanlaryň kynçylyklary, diňe suw, dökünýä tehnika ýetmezçilikleri, çekirtke welasy we beýlekler bilen gotarmaýar. Esasy kynçylyk erksizlikde. Döwletiň owu hojalyk işlerini doly gödegçilikde saklamagy, mezur zähmetiň dowam etdirilmegi bilen baglyp synçylar aýdýar.
Azatlyk radiosynyň Mardak habarçysynyň 1-nji ýylyna beren maglumatyna görä, Bayramaly we Sakarçagy etraplaryna gallaçy kärenneçiler buğday yetişmedik meýdanlarda orok mewsümine gysgaly girişmäge mezur edilýär. Ilkinji nowatda bolsa, uly ýollaryň ýakasynda ýerleşýän buğday meýdanlaryna hasylyň ýygnalmagy talap edilýär. Bu temany kärdeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Kärenetçiler orok mövsümine 30-njy maýda girişipdirler. Yerli häkimetler gary ýollaryň ýakasynda ýerleşen meýdanlarda hasylyň gysgaly ýygnalmagyny talap edýärler. Gallaç kärenetçiler howul-hara orok geçirilýän buğday meýdanlaryna haşalatlaryň köpdigini aýdýarlar. Buğday heniz doly ýetişmedi. Heniz ýetişmedik hasyly näme sebäpden ýygnatdyrýarlar belli däl diýip bir daýhan aýdýar. Ýol urnak buğday meýdanlarynyň gawatlaryna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň bir işgäri ýakyn wagtda ministrlikleriň birini barlygy garaşylýanyny, şol sebäpden ýoluň ugruna ýerleşen haşalatly buğday meýdanlaryna orok mewsümine girişilmeginiň talap edilýänini aýdýar. Ýoluň ugruna käreni ýerler arassalanmar edildi. Göze görünüp duran problemany hasyl ýygnap giljek bolýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýol polisiýasynyň sözlerini sitirleýär. Orok geçirilen ýerlerde izde galan samanlary ýygnamak hem daýhanlar üçin alada öwrülýär. Kärenetçileriň adından samanlaryny meýdanlarda gurutmakçy bolýarlar. Ýöne muňa ruhsat berilmeýär. Daýhanlar ýetişmedik buğdaýyň samanlaryny näme etjeklerini bilmeýärler diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana buğday orogyny ahal Mary we Lewap vilayatlaryna resmi taýdan 2-nji ýylyna, Balkan we Daşowut vilayatlaryna 9-njy ýylyna girişmek kararlaşdyryldy. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 30-njy maýda Bayramaly etrawynyň buğday meýdanlaryna düşürilen video görnüşleri okuyucular bilen paýlaşdy. Videoda heniz doly ýetişmedik ýaşaryp oturan haşaratly buğday meýdanyny görmek bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bir näçe gün mundan ozal Balkan vilayatynyň Gyllarbat etrawynyň pes hasyrly buğday meýdanlaryna galorogyna girişlenigini habar berdiler. Günorta gün watar sebäpde suw tehnika we dökün ýetmezçiligi ýaly üçünçülük problemalar sebäpli buğdaýlar ýer hasyla durupdyr we pes hasyl beripdir. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan Balkanly kärenetçiler geçen ýylyň dowamyna suw ýetmezçiliginiň ýetileşmegi, ygylyň az bolmagy, öz wagtyna mineral dökünleriň ýeterli köpçün edilmediligi, tehnika kynçylyklary we ziýankeşlere garşy zerur dermanlaryň wagtyna üpçün edilmediligi ýaly problemalar sebäpli buğdaýyň hasylylygynyň pes bolanyny gurrun berdiler. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 690.000 hektar meýdana ýetişdirilen buğdaýdan 1.400.000 tonna hasyl almak gödüňine tutulýar. Bayramaly we Sakarçagy etraplaryna gysgaly galorogyna girişmäge mejbur edilen daýhanlar orok geçilen meýdanlarda destine samanlary ýygnap almaga çalyşýarlar. Bir näçe kärenetçi özleriniň buğdaý sarylýança hasyl ýygnamakdan ilki wada boynu gaçyranlyklaryny, ýöne brigadierleriň tutanyerli talaplary bilen ýüzbe-ýüz galanlyklaryny aýdýarlar. Brigadierler bize buyruk geldi, ýygmaly diýdiler diýip jogap berýärler diýip ilki wada hasyl ýygnamakdan boynu gaçyran gallaçy kärenetçi aýdýar. Yerli synçylary görä Balkanyň Gyllarbat etrawyna ýer hasyla duran meýdanlarda buğdaý orogyna girişilmegi, Marynyň Bayramaly we Sakarçagy etraplaryna heniz ýetişmedik buğdaý meýdanlaryna orok geçirilmegi, ýurtda un we buğdaý üpçünçiliginiň ýagdaýy boýunça aladalanmagy belli bir derejede esas döredýär. Türkmenistan, Gazakystan we Russiýa ýaly Ewraziýa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan buğdaý we un import edýär. Ýöne geçen ýylyň ilkinji 4 aý bilen deňeşdirilen şu ýyl Gazakystanyň import edilýän buğdaýyň mösberi 32,4 götürüm, unyň mösberi bolsa 63 götürüm pese gaçdy. Bu sanlar Türkmenistanyň yerli buğdaý önümçiliginiň ähmiýetini artdyrýar. Ýöne häkimetler heniz doly ýetişmedik buğdaý meýdanlaryna oroga girişmegi buyruk bermek bilen hem gallyp üçünçiliginiň umumy ýagdaýyna hem de kärenetçileriň plan dolmak tagyrlaryna ters täsir edýärler. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyna çağalaryň goroglygy aradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Çağalar biziň halkymyzyň buýsanjy, öýlerimiziň ýaraşygy, bagtyar durmuşymyzyň gülgünçolary, ömrümüziň dowamatydyr diýip Türkmenistanyň prezidenti 1-nji ýylyna ýurdun halkyny we çağalary goramagyň halkara güni bilen gutlanyny aýtdy. Şeýle de Serdar Berdimuhammedow bu güne gawat Gökdere jülgesindäki awada milli siýasatçylyk zolagynyňky sebitlerdäki döwrewap çağalar diýinjalys sagaldyş merkezlerine tomusky diýinjalys mewsümine badalga berilýändigini aýtdy. Emma synçylar ýurdun çağalarynyň baýlaryň we garyplaryň çağalar diýen iki topara bölünýäni we eli ýuka masgallaryň guruply masgallara garanyny juda känligini, beýle masgallardaky çağalaryň diýinjalmagy ýagdaýynyň bolmaýanlygyny aýdýarlar.
Türkmen hökümeti yurtdaky ykdysady kynçylyklar we pesgirdejili maşgarlaryň çağalarynyň enatasından birinin uzak türmäge basylmagy, daşary yurtlara iş gözläp gitmek sebäpli aýralyklaryny çekýän ýaşlaryň ýüzbeýiz bolýan durmuş synaglary, bilimdäki korrupsiýanyň olaryň geljekki ykbalyna ýetirýän täsiri barada çykýan aladaly habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. May aýynyň aýagynda bellenilýän soňky jaň dawaralary bilen çykan resmi habarlardan belli bolmagyna görä, Türkmenistanda büýül mektebi tamamlanan ýaşlaryň sany 82 000 çemesi boldy. Öňkü ýyllarda türkmen medeniýeti mektepleri 110 000 çenli uçurumyň tamamlandygyny habar beripdi. Şu aralykda sosial ulamlardaky işçilikler üçin öz alynmagyndan gorkýan we lakam ulanýan türkmenleriň käbiriniň Twitter'de paýlaşan 2 san suraty 60-dan agan yerli synçynyň pikirçi owa çağalarynyň durmuşyny Sowet döwrüniň 70-nji ýyllaryndan bäri kän üýtgeşikligiň bolmanlygyny işaret etdi. Gurrun edilýän suratlarda owa ýerine bulanyk suwly ýapda suwa düşýän çağalar we agaçdan asylan gumly haltany ulanyp ellikli boks turgunlaşygyny geçýän oglanjyk şekillendirilipdir. Şol wagtda bu gedekki çağalar gününiň öňü syrasynda Türkmenistanly çağalaryň 150den gowragynyň Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky haýyr sahawat gaznasynyň hasabyna saglygyny bejertmek mümkinçiligini eýe bolanyny habar berildi. Ýöne ýurtda durmuşyň we saglyk hyzmatlarynyň barha gymmatlamagynyň arasynda agyr keselli çağalaryň näçe prosentiniň döwlet kömeginden peýdalanyp bilýändigini sorak astyna alyp sosial mediada video çap eden raýatlar hem boldy. Türkmenistan çağalaryň goragy diýileni odaly ýurdun çağa ölüm mawatyndaky biýawraýçylygy ýada düşýär. Sowet ýyllaryna çağa ölüm boýunça iň agyr ýagdaýdaky respublikalaryň biri bolan ýurtda resmi maglumatlara görä 1990-2016 ýyllar aralygynda çağa ölüm meselesindäki ýagdaý gowlaşyp, odal diýirde bolan her 1000 çağanyň 70'si ýogalan bolsa, soňra ölýän çağalaryň 43 çenli azalanyny gaýdalýar. Emma bu görkezlüğüniň ne derejede ygtybarlygy belli däl we Türkmenistanda dowam edýän ýapyklyk sebäpli adatlyň jurnalistleri hiç bir meselede dogry we anyk maglumatlary alyp bilmeýärler. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan 1993-nji ýylda çağanyň hukuklary hakyndaky konwensiýany tasdik etdi. 2005-nji ýylda çağanyň hukuklary hakyndaky konwensiýanyň çağalaryň harby çakmyşyklarda ulanmagyna degişli goşmaça tesbirnamasyny we çağanyň hukuklary hakyndaky konwensiýanyň çağa sewdasyna, çağa prostitusiýasyna we çağa pornografiýasyna degişli goşmaça tesbirnamasyny tasdiklady. Türkmenistan çağalar üçin sagdyn ýaşaýyş gurşagyny, olaryň talaba laýyk iýdegini we zähmet eksploatasiýasyndan goraglygyny kepillendirjek kanunçylygy kämilleşdirip, çağanyň hukuklarynyň döwlet kepillikleri hakyndaky kanuny kabul etdi. Emma yerli synçylar bu kanunlaryň esasan kagız ýüzünde galýanyny, ejesi ýa kakasy daşary ýurtlarda, başga şäherlerde ýa uzakda işleýän, enatasy aýrylşan çağalaryň arasynda agyr ýagdaýa düşýänleriň köpelýändigini, emma häkimetleriň bu ýagdaýlary açyk ara alyp maslahatlaşmakdan saklanýandygyny öňe sürýärler. Azatlyň ýerlerde kawarçylary ýurtda çağalaryň goragy bilen bagly ýagdaýlary aýdymlaşdyrmak üçin durly ýaşdaky we istek raýatları bilen söhbetdeş bolup, çağalaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklarynyň adalmaýandygyny, iň esas kynçylygyň ýurtdaky garyplyk bilen baglydygyny habar berdiler. Çağalaryň bagtly bolmagy üçin odaly olaryň enatalarynyň kadaly gün güzerany ýa-da kazanjy bolmaly diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulaşan ýaşaýjy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanda garyplyk derejesinde ýaşaýan adam gaty köp we olar köplenç her aýda berilýän azyk paýogyna garaşyp ýaşaýar. Öz misalymda aýdaýyn, ýurdun gün matarynda büdjet idarasyndan alýan aýlygynyň hasabyna ýaşaýan adamlaryň agla we köpleginiň Türkmenbaşydaky bazarlardan çağalaryna gök, bakça önümlerini, miwe satyn alyp bilmeýändigini görüp bilip ýörün. Sebäbi 1500-2000 manat möçberindäki aýlyk Maskaladaky aksam naharyna zordan ýetýär diýip radionyň söhbetçisi aýtdy.
Türkmenbasynyň bazarlarynda sugunlar kilogramy 15 manat bolan garapyz, kilosy degislilikde 30-60 manat bolan apelsin ýaly önümler çağlaryň diýsine täze ýyl ýaly uly bayramçylyklarda degde hem zor boldugy. 2 hepdede bir gezek etli nahar ýemek uly toý boldy diýip yerli ýaşaýjy Türkmenbasyly çağlaryň ýagdaýyny gurrun berdi. Türkmenbasyda masgaly eklenjine kömek üçin zibil çeleklerinden plasmasa gap, kağıt çöpleýän, bazarlarda araba sürmek, avto ýuwulgylarda masin ýuwmak bilen mesulanýan, dilekçilik edýän çağlar köpelmese azalmaýar diýip söhbetdeşimiz sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçylarymyz bilen gurulşan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, suýul ýurdun awazadaky, gökderedäki çağlar tagyldys din çalys merkezleriniň tölegleri hem geçen ýyl bilen deňeşdirilende 4 esse ýokurlanyp 500 manat bolandygyňdan 2000 manada çykdy. Aýdylmagyna görä, ýurtdaky çağlar din çalys merkezleri diňe özüni oňarýan emeldarlaryň çağlary we aktyklary üçin gurulanamaýar. Ýurdun mekdeplerinde okuyan çağlaryň köpüsi bu wagtdan mahrum. Bu pikri Lewap tebitindäki habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjy hem tasdiklady. Din çalys lagerleri köplenç jogapkar wezipelerde isleýän adamlaryň çağlaryna hyzmat edýär. Putyovkalar esasan täsirli adamlaryň çağlaryna berilýär. Olaryň içinde İçeri işler Ministrliginiň işgärleriniň çağlary has köp putyovka alýar diýsem ýalňys bolmaz. Çağaňy lagere iberjek bolsaň, hemise yer ýok, lager dolu diýerler. Täsirli adamlar gerek bolsa para berip, çağlaryny lagere iberip bilýärler. Beýlekleriň çağlaryna diňe tumus aýlarynda däl, ýylyň dowamında hem gezelenjetmek, din almak mümkinçiligi döremeýär, diýip Lewaply söhbetimiz aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanyň çağlaryň goruglugy aradaky ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Enatalaryň käýeriniň tasdiklamalarına görä Türkmenistanyň çağlar din çalys merkezlerini din çalyp bilýän çağlaryň sany ýurtdaky çağlaryň umumy sany bilen deňeşdirilenine ören az bolmagyna galýar. Aýdaly orta mekteplerde ortaça 800.000 okuwçy bar diýip hasaplasak, olaryň 16 ýaşyna ýetmedikleri 600.000 çemesi bolsa, din çalys merkezleri bir tapgyrda 1500 çağany kabul eden ýagdaýyna 5 tapgyrda 8000 çemesi çağa din çalar diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Aýdylmagyna görä, büdjet edaralarynyň işgärlerinden barmadyk, görmedik, din çalys öýler üçin pul çöplenşýäli, mektep mugallimlerinden pul çöpläp, din çalmagy çağa uratmagyň deregine pul uradylýan halatlar hem bolýar. Emma bu aýdylýanlary garaşsyz ýagdaýda barlamak mümkinçiligi bolmady. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklar diňe çağlaryň wagtly dogry düzüp naharlanmagyna, tom saýlarynda döreýän din çalmak mümkinçiliklerinden peýdalanmagyna däl, hem döwrewap bilim almagyna hem gaty ýarama täsir edýär diýip kynçylar aýdýar. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylar bir-birinden habarsyz şol bir ýagdaýy bilim edaralarynyň paraxorlugyň açyk sırdygyny tasdik edýärler. Çağlaryň döwrewap bilim almak mümkinçiligi köplenç ýagdaýda olaryň gatnaýan çağlar waglaryny okuyan mektepleriňdäki paranyň mötsöri bilen keskitlenýär. Türkmenistanyň 3-nji, 10-njy, 13-nji, 15-nji mekteplerde daşary ýurt dilleri çuňlaşdyrylan görnüşde okudylan soň, olarda esasan Sewitiň uly wezipeli işgärleriniň, Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň, prokuraturynyň, polisiýa bölümleriniň ofitserleriniň çağlary okuýar diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Bu meselede pikirini paylaşan ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, bu ýagdaý diňe garyp maşgalalaryň çağlarynyň bilim almak mümkinçiligini däleýsem, ruh saglygyny, psihologiýasyny hem gaty yaramaz täsir edýär. Ýurtda baýa gruply diýilýän maşgalalar bilen garyp maşgalalaryň arasyna tapawut ýyl-ýyldan ulalýar. Emma häkimetler bu mesele bolmaly zat ýaly seredýärler. Garyp maşgalalarda ýetişýän çağlar meniň enatam emeldar ýa howpsuzlyk işgäri däl. Biz pes derejeli maşgala diýip kemsinip ýaşaýarlar diýip radionyň söhbetde aýtdy. Onuň pikirçe,
Bu meselenin metbuatda agdylmazlygy, häkimetleriň il arasynda deňlik, sosial adalatlyk meselelerini baş galdyrmazlygy jogapkar wezipleri eýleýän adamlaryň bir kanun baýamagyna, olary para bermäge mejbur bolýan mätäç köplügiň bolsa ýyl-ýyldan garyp düşmegine getirýär. Türkmen metbuaty ýakyny 150-den gowrak çağanyň gurbanyny berdi Muhammedow adyna Haýyr Sahawat garnasynyň hasabyna saglygyny bejertmek mümkinçiligine eýe bolanyny habar berdi. Emma ýaşaýjylar bu hili kömegiň juda az adama ýetirilýänini aýdýarlar. Goloýda bir dostum 2-nji klassda okuyan näsa gyýdyn Aşgabatda gitip ýüregine operasiýa etdirdi. Ol bu operasiýa üçin döwlete 230 000 manat tölemeli boldy. Dostumyň gurrun bermegine görä döwlet näsa uçaklaryň hastahanada bolan wagt üçin pul almaýar. Ýöne dermanlaryň ählisi, hirurglukmanlaryň işleri tölegli. Radionyň söhbetdeşiniň aýtmagyna görä ilmi klinikalarda işleýän türkmen hirurglary çylşyrma operasiýalary gönümel öz üstlerine almaýarlar. Agar operasiýalar daşary ýurtlulukmanlaryň gatnaşmagyna geçirilýär. Şu sebäpden saglyk meselesi bolan çağlaryň ýagdaýy öwürlük däl. Näsa çağanyň enatasy garyp bolsa, ýa öýüni satmaly, ýa dogry garandaşlaryndan pul ýugnap berge batmaly, ýogsa da çağı ölüp gitmeli. Bu şeýle hem bolýar diýip Türkmen şäheriniň ýaşaýjysy Azatlygyň ýerli habarçysyna aýtdy. Bu aýdylýanlary beýleki sebäpleriň birini ýaşaýan söhbetdeşimiz hem tasdiq etdi. Onuň sözlerine görä hastahanada ýatyp tölegli bejerge alýan çağlar mut nahar bilen üpjün edilmeýär. Hatda lukmanyň ýazgysy boýunça ýeňillikli bahadan goýberilýän dermanlary hem wagtyna we doly alyp bolmaýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan enatalaryň biri Türkmen hökümetiniň häzirki ykdysady kynçylyklary pesgirdijil maşgalalaryň aşa köpelmegini nazara alyp çağlar mekdepde mut naharlamak meselesini haýır etmän seretmeligini aýtdy. Ýewropada ýaşaýan türkmen tynçysynyň azatlyk bilen söhbetdeşlikde bellemegine görä Türkmenistanyň, Awganystanyň, Pakistanyň üstü bilen çekiljek gaz turbatyna garaşan Hindistan, Iranyň juda uludygyna garamazdan 140 million çemesi okuwçyny Russiýa ýaly uly ýurdun tutuş Iranyny goloý çağany mekdeplerde mut naharlaýar. Eger istese Aşgabatda hökümetem bu meseleni aňsat çözüp bilerdi. Çağlary mekdeplerde mut ýa ýeňillikli bahadan naharlamak meselesi radionyň söhbetdeşiniň pikiriçe öňki SSR-iň ýurtlarynyň ählisine Türkmenistan hakydan gowy çözülen we egerde bilse neft gaza baý Aşgabat bu ýagdaýdan gaty utanmaly. Mekdeplerde çağlara mut nahar berilmegi baradaky meseleniň çözülmegi Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertine gürleşen ýaşaýjylaryň pikirine görä diňe hökümet üçin awry bolman 10 000larça maşgal üçin uly kömek bolardy. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanyň çağalaryň goruglugy aradaky söhbetimiziň dinleýärsiniz. Tomuz kanikulyny kemmagal maşgallalaryň bazarlarda ýüzärlik tutulup ýören çağalaryny görmeýän ýok. Daý bir manatçyk beräý diýip el serýän çağalaryň sesini eşitmeýän ýok diýip radionyň bir söhbetdeşi Türkmenistanyň çağalaryň gorugynyň soňky 10 ýylda has pese gaçanlygyny öňe sürdi. Ýokarky sınıflarda okuyan çağalar bazarlarda taşka sürüp yük taşap kazanç edýärler. Olar näme üçin ýaşlykdan şeýle agyr, az kazançly işlere baş goşýar? Elbetde bu soragyň jogabyny bilmeýän ýok. Olaryň enatalary işsiz, käbiriniň kakasy ýok. Diňe ejesi ýa garrenesi, atasy bilen galan çağalar hem bar. Muny hemme kişi bilýär. Hökümet näme üçin bilmeýär diýip adynyň aýdylmazlygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmen metbuaty soňky ýyllarda ýurdun paýtagtyna we sebitlerini gurwagly seýilgäkleriň döwrewap çağalar meýdançalarynyň gurulanyny aýdýar. Emma yerlerde hususan lewap sebitini diňjalys yerleriniň ören azlygy habar berilýär. Seýilgäklerdäki injamlar günüň dowamyny 3 sagat, akşam sagat 18:00-dan 21:00 çenli el yeterli bolýar. Arada çağamal parka bardım. Her injamyň gapdaryny onlarça çağa nowata garaşyp dur. Men hem nowata durdum. 30 minutdan nowatym ýetdi. 2 gerek nowata durup çağamyň göwünü agladym. Ýöne inni gelmeni diýip gaýtdym. Diňe menler parka baranlaryň ählisi nerniçi dedip gaýdýar diýip Azatlygyň lewaply söhbetdeşi bu ýagdaýyň ýyllar boýy üýtgemeýänligini hem sözüne goşdy. Onuň tasdiklamagyna görä parklar diňe 3 sagat işleýär. Günnüýlerini şäherli ýa owadan gelen enatalar çağalaryny bahanalap bir ýerde aýlanyp görmesin. İşleri bilen bolsun diýip seýilgäkler akşam sagat 18-de çenli ýapyk bolýar. Tynçylaryň käbiri şäher çağalarynyň owalardaky çağalara garanyny salkyn seýilgäklerde çağalar meýdançalaryny az da bolsa diňjalyp bilýänligini belleýärler. Owalardaky çağalaryň köpüsi tas hiç sat görmän öý,
mektep arasynda gatnap meýdan ýa hojalyk işleri bilen gümrah bolup olalýar. Şu sebäpden köp çağanyň göz ýetimi giňemeýär. Düşünjesi pes. Olar biziň geljegimiz ahyryn diýip söhbetdeşlerimiziň biri Aşgabatda we onuň töwereginde ýaşaýan çağalaryň goragynyň sevitdäki çağalaryň goragynyň has ileri tutulýanlygyny aýdyp öz nägileligini bildirdi. Ol bu hil deňsizligiň paýtagtdaky çağalar bilen sevitdäki çağalary ala tutmagyň saglyk hyzmatlarynyň töleg meselesinde hem saklanyp galýanlygyny aýtdy. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar. Eger öz pikirlerinizi ýazsaňyz, telefon edip aýtsaňyz biz sizden hoşal bolardyk.